Bir tüýsli çökkün gursagym, şatlyk bussam deň ýeteňok. Pesay hiňlenen pursatym, aýdymlarma heň ýeteňok. Kadadan çykan ne durmuş, yaraya ne ýaz ne de kış, siňen neyin azy gargyş, kä hopukyan dem ýeteňok. Bu ne boluş? Bu ne vaka? Aklym terk edip ýörmekam. Ýüreg urýa, jan dirike, ruhy kywap ten ýeteňok. Ömür gamly, güllem gara, bagyt gün saý açýa ara. Tapmak üçin çödgüt çäre, pikirlerime jen ýeteňok. Ne çäreti? Barda ayan, açyl gözlem, beynim oyun, tek aýdymym mundan buyan, akbaryma sen ýeteňok.